Esenlikler Oğuz ile Abdurrahman, ben bugün gepleşige çağıran için sana da sağ ol. Senem hoş gördüm. Bugün tema näme bolar? Esenlikler Merdan Bey. Onda bugün kızıklı bir tema var. Tema näme Hı hı. diýsen, soňky wagtda bolup geçen hereketler diýeli bularyna aýdyş boýunça hereketlilik. Humanitar krizis üstünden rejimin awra çaresi bu. Bu Hı. rejim nämeler etmeye çalışýar? Aslında bolup geçen zatlar üstünde azyrak güleşeli. Ende şeýle bolýar-da, ende halka görkezlen zatlan aslında bol geçip duran da aýly-saýly edip bermeli-de yurtdaşlarymyza. Bolýar. Kıskaça bir ýatlatma şeklinde bir neme paylaşaly. İlk bilen video paylaşaly. Yüzün gowrak daşary ýurtly Eýran Türkmen serhedinden geçdi. Eýran Türkmenistan serhedinden geçenler arasynda Qırgızstanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň, Rumeniýa we beýleki ýurtlar aýtları bar. Türkmenistan gelenek şeýmesine kömek edýär. Adamlar paýtagtymyzda ýerleşýän mehmanxanada ýerleşdi. Olara üç wagtyna gyzygyň nahar ilkinji zero serişlere berilýär. We mundan beýleki ýolda dowam etmek üçin transport talep edilýär. Telekom Eýranyň fowady işleri arkaly beýleki ýurtlar uçmary bolýan ýolagçylar alyp gelen uçurum bir näçesi Türkmenistana bolýar. Merdan ağa. Şunyalı proxy nemeler orta atılýarlar. Döwlet telewizionyasy bar bolsa, döwlet telewizionyasynda näme üçin habar berilmeýär? Kıyın ýagdaý diýilip aýdylyp geçilýär, näme üçin bu kıyın ýagdaýyň näme üçin dörendigini aýdylmaýar? Şunyaly bir bilgilendirme goýupdyrlar. Daşary işler ministrliginiň web saýtynda. Barla goý beriş nokatlarynda gece gündüz dowamly işleýär. Hani näme bolup, näme bilen başlady, näme sebäpden şu ýagdaýa geldi hiç kim düşündiren ýok. Ýöne şonuň başyndan düşündürmän bir zatlar bolýandygyny habar berýär. Bu zatlara bir öz pikirini aýtsan, näden ağa? Näme diýär häzirki wagtda Eýrandan çykan raýatlaryň geçmegi bilen ýardam bermek haýyşy bilen 50 goly döwletler Türkmenistana ýet. Hı. O Eýrandan näme üçin gije gündüz Eýrandaky serhet serhetiň nemeleri ýani barla goý berýär-de. Olar näme üçin gije gündüz işleýär? Näme üçin Eýran tarapdan neme kömek ýa-da ýardam isleg geldi? Näme üçin 50 sany döwlet guruluşlary Türkmenistana näme sebäpden ýerlendirdiler? Hiç zat ýazylmandyr bu. Neme Russiýanyň, Koreýanyň, Baýanyň, Saudy Arabistan, Oman, Bahreyn, Katar, Kuweyt, Germaniýa, Şwýçariýa, Daniýa, Büyük Britaniýa beýleki ýurtlaryň 2000den gowrak adamyny kabul etdiler diýär. Näme sebäpden kabul etdiler? Ol adamlar biziň ýurdumyza turist bolup geldilermi ýa olary apar topar Eýrandan çykmaga näme mejbur etdi? Şol indi halka hiç hili doğal şeklinde habar beren oklarda. Yine bunların devlet teleýaýlymlary diýip atlandyrylýan programmalaryň asuda asmanymyz bar diýişýärler. Bular näme sebäpden beýle ýagdaý halka açyklama eden oklar. Soň ýanky adam gepläpdi bolan ol Daşary işler ministrligine şeýle habar edip bir näme diýýärdi onu Daşary işler ministriniň döwlet bolanda bir öz press sekretary bolmazmy? Hemen çykyp ýüzlenler ýa şeýle ýagdaý boldy. Döwlet kanal neşriýata ýazylmaly, press sekretaryň ady, familiýasy bolmaly. Ondan soň ýanky sebäpler şunyň ýaly halkyň dikkatyna ýetirilýän täzelikler näme sebäpden boldy? Türkmenistanyň ýani Daşary işler ministri ba bolsa indiki etjek hereketler barada halky bilgilendirmeli. Ýaly bir çepden çykan bir bloger diýär şoň üstüne atyp halka
hani mış diýip bir nemeler bar, mış imtiyatlar bularyň Muhammed'de mış bölümleri. Edil şo häsiýetem nemede alyp barýarlarda. TikTok'un üstünden halka ýetirip beýle ýagdaý döwlet guruluş barýerlerinde beýle ýagdaý bolmada. Men bu zatlaryň sebäbini gözledim da. Hı. Şol sebäplerimin birini sana göstermek istedim. Hazır onu ekrana getirip bilsem. Bunun ýaly açıklama yapmaklarynyň sebäbini men iň başyndan başlaýyn onda. Şu häzirki okap geçen zemämiz, publikasiýamız aýyň 21-inde paýlaşdy. 21 iýunda. Ýöne näme mejbur etdi bulary bunun ýaly açıklama etmäge. Bulary mejbur eden bir zat hakykatyň ortaya çykmagy. Hakykat näme diýip sorasaň, ine zatda paýlaşylypdyr. Washington Post'ta paýlaşylypdyr. Yüzlerce Amerikan vatandaşı İran-Israil tartgınlygy sebäpli ýurtdan gaçýar diýer. Nemeden? İrandan gaçýar diýer. Bu makalada näme diýilýär? Aýratyn Türkmenistan İran bilen iň uly araçaý bolan Türkmenistan yüzlerce Amerikan vatandaşyna geçmäge ruhsat bermädi. Öýüp arşa çykarýan humanitar koridory barada diline ballandyryp aýdýan nemesi humanitar koridory Amerikanlara gelende işlemendir. Ona aýry bolýar. Bütün dünýä işleýe 50'den gowrak ýurtlary nemetdi diýe. Talaplaryny karşylady. Näçe ming sana adam geçirdik diýe humanitar koridordan. Ýöne hakykaty ortaya çykarýarlar. Kim çykarýar? Amerikanyň Aşgabatdaky ilçisi yüzlerce adamı İran'dan çıkarmak teklifini görmezden gelýärler. Türkmenistan tarapy. Bu aladalarını Döwlet Departamenti Washington'daky Türkmenistanyň ilçisine de soraýarlar. Näme bu? Bu näme diýýäňiz bolýar? Uly maşdaply humanitar kriziste näme üçin Amerikan vatandaşlary Türkmenistanyň çäklerini ulanyp daşar ýurda çykyp bilen ýoklar. Çağırýarlar Washington'daky ilçisine, o da jogap berip bilmeýär. Buna Washington Post aýyň 20-sinde paýlaşýar. Aýyň 20-sinde paýlaşylan postdan soňra ýanky okap geçen materialyny bular mejbur galýarlar, paýlaşmaga mejbur galýarlar. Dogrusyny dogry aýdalar. Mejbur galanlyklary üçin şuňa zat paýlaşýarlar. Türkmenistanyň barlygy goý beriş nokatlary giýje gündüzin doganda işler diýip bir informasiýa bar. Şu informasiýaga garşy ýene bir informasiýa paýlaşmalylar bular. Eýem bir informasiýa bar bolsa, şu informasiýany ýalanlamak üçin paýlaşylan bir zada da dezinformasiýa diýmeli. Dogrymy? O bir habaryň garşy bir habar ýalanlajak bolsaň, ýalan habar paýlaşýarlar, olam dezinformasiýa bolýar. Dezinformasiýa diýdik, dogrymy? Indi sen şu Washington Post'taky habara näme diýip bilýän? Washington Post bolşýaly ýazypdyr olar. 100 gowrak Amerikan vatandaşyny geçirmedik bolsalar, näme sebäpden biljek bolup Washington'daky Türkmenistanyň ilçisinden soran bolsalar, ýani soraga çeken bolsalar, olam belli jogap berip bilmedik bolsa bunyň bir sebäbi bolmaly. Näme sebäpden beýleki ýurtlaryň hani 2000'den gowrak adamy geçirdik diýerler. İran'dan çıkıp gelen vatandaş. Ýöne näme üçin Amerikan vatandaşlaryna gezek galanda näme üçin geçiren okda? Kızıklanma bilen sorapdyrlar da ýene. Iran's mission to the United Nations in New York and the Turkmenistan embassy in Washington also did not immediately respond to requests for comment. Yani İran'ın Birleşen Milletler Guramasındaky missiýasy hem Türkmenistanyň Washington'daky ilçihanasy hem jogap bermädir. Yani näme sebäpden
Amerikan vatandaşları humanitar koridordan geçmelerine ruhsat verilmeyendir. Ne için deyip soralanda hiçbir hem cevap vermeyendir. Bak, bu nemen içinde bir sessizliğin içinde aşağında bir sebäbi bolmaly bunun. Bu dezinformasiyadan soň ýene bir duşluk geçiripdirler. 2025 ýylyň 22 iýulunda Amerikan tarapynyň bilen Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow ABŞ'niň döwlet sekretarinyň birinji orunbasary Christopher Landau'nun arasında telefon arkaly söhbetleşik geçirildi. Bunu yazmak bilen näme subut etmeye çalışýarlar? Ne Türkmenistan bir hökümet Legitimmi? legitimli bir hökümeti var. Bu hökümet bilen hem gürleşmäge Amerikan tarapy nemetdi? Özde talap boldy diýe. Özü talap etdi diye. Yani legitimni biz diýmäge signal şaştaydy. Diňe şu hereket öyle. Onların hiç munyalı argatnaşyk bolmandymy? Amerikan tarapynyň başlangıcı bilen diýe. Bizi hökümde kabaly näme? Bizi hökümet bolanmasaň özleri bizim üstümize geldi diýen näme berýärdi? Şuna gelmeýiniň bir nemesi var, bir sebäbi var. Gelmeýiniň sebäbiniň biri hem şu. Özleri ýene paýlaşypdyrlar. Köpçüliklerin habar berişleri işlerinde Türkmenistanyň raýatlarynyň ABŞ-a girmegi, böleklerin gadagançylygyň girizilmegi barada habarlaryň peýda bolmagy bilen baglykda Türkmenistanyň daşary işler ministrligi şeýle çözgüdüň türkmen tarapyna aşa düşünüşmezlik hemde alada dörýändigini ma'lum etýär diye. Yani Türkmenistan tarapy şeýle gadagançylyk girizilendigini sosial mediadan öwrenýär. Şu sosial mediadan biz şunu düşünmän galdyk diýip aşa düşünüşmezligi yaratdy diye. O näde bir Beret Abdurrahman, bular özüne hökümetlik görkezip otýdy, doğru dälmi? Bir hökümetinde bizde döwlet guruşlar bar diýär. Indi habarlaryň peýda bolmagy diýär. Sen şu habar sen hökümet bolýan, sende döwlet guruşlar bar bolsa sana yüzlenere, doğru dälmi? Amerikan tarapy. Ine şu sebäpden senin ýa-da edip durýar. Doğru dälmi? Duýduruş berer, zat verir. Ondan sen sebäbini soradyň, näme üçin sebäp boldy? Bärdäki ýaly men başmyşysdym bala nämedäki bazardaky adamlar bir zada diýdi, bolýan ýaman men göwnüme gitdiler, näme bir kil boldumla men lastiýany ýa-da Edil şoň ýaly bir neme döretýärdi, adamda şoň ýaly pikir döretýär. Peýda bolmaly, aşağı düşünüşmezligi. Bir yerde eşitdim ben bir taraf oraya yanlış burada da deyiptirler olayım. Hem oldu kala deyip. Buların bar devlet bolup bilişem şun ýaly kenanda. Indi yüzlerce adamı şun ýaly humanitar kriziste yüzlerce adamı geçirmezligi şu sebäp boldymy kaýyndy. Bize bir yerden eşitdik welin indi durňany sizlerden bir gürleşel diýip şun ýaly neme jaňlaşma çykyp bildilermike? Mundan öň hiç kim bularyň jaňyny almadymyka? Neme da? Indi Amerika döwlet guruluşlary şeýle karara gelen bolsalar, Türkmenistanyň sary listesine koşan bolsalar, demek ona sebäp bardyr, doğru dälmi? Sen adam döwlet guruluşyň bagasa Türkmenistanda sorarsyň, ilçisini çağırarsyň, Aşgabatdaky ilçisini çağırarsyň. Näme sebäp boldy munyň ýaly? Sana birinji depeşe geler, ýani kagaz ele şeýle boldy diýip. Senem olsaň bunyň sebäbini sormak üçin Aşgabatdaky ilçini çağırarsyň, mide çağırarsyň. Näme boldy? Näme ýagdaý? Näme etdik? Yani men sade dilde aýtýanda belli not berilmegi bize näme sebäpler esaslandy diýip sorarsyň. Doğru dälmi? Şoň hakynda bir kirleňiz aýtsaňyz diýerim. Ondan şu taýda bir näme desem, diplomat dilinde bir näme bolara, ara gatnaşyk bolara. Raşid Meredow eýne kastum ýa
boyuna da galstuk takan bilen sen diplomat bolany ba. Näme bular Talibanlar bilen turwa garşy nemetler turwa işin meselesini. Şonda näme Türkmenistanyň ýarty hökümeti şaýda diýip gepleşinler zat başarmaýanlar näme diplomat demeňden o. Bar döwlet boluşlar hem şu. O. Indi 22-sinde şo bilen gürleşdi diýeli. Sekreter bilen gürleşdi. Ondan soňky bolup geçen wakalar var. Soň 23-nde bolup geçen näme var? İran İslam Respublikasynyň Daşary işler ministri Sayed Abbas Arakçy Türkmenistanda sapary boldy diýer. Türkmenistana gelipdir. Türkmenistan Daşary işler ministrliginde geçirilen duruşykda Türkmenistan we İran tarapy daşary siýasat edaralarynyň ýolbaşçylary iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny meselelerinin giň toplumuna aralyk maslahatlaşýar. Hem ýakyn günlerde kyn ýagdaý bolýar. Hem şo kyn ýagdaýdaky bir döwletiň daşary işler ministri näme sebäp bilen gelýär? İki taraplaryň hyzmatdaşlyk meselelerini giň toplumuna aralyk maslahatlaşmak üçin gelýär. Kyn ýagdaýdaky bir näme döwlet sana näme diýip gelipdiler? Näme hyzmat bilen gelipdiler? Näme isleg bilen gelipdiler? Gyzykly tema. Ondan soň şu gürümdeşlikleriň soňunda näme diýär? Şunun bilen baglykda Türkmen tarapy islendi kalkara meselelerini barakaçylykly çözmek, yörelgelerine berk eýermek bilen barakaçylygy tizden tiz gazanmak hem de bu sebäpde howpsuzlygy we durnuklygy üçin etmek üçin ähli gyzyklanma bildirýän taraplary bilen gepleşikleri geçirme arkaly ýakyn günlerde häzirki ýagdaýy çözmäge gatnaşmaga taýýardygyny ma'lum etdi. Hani mundan öň izolasiýa nemeden bir döwlet, izolasiýa bütün kime sorasaňam izolasiýadaky bir döwlet diýär. Yani hiç kim bilen gürleşmeýän, hiç kim bilen ara gatnaşyk etmeýän bir döwlet bir taraplygyny öňe sürüp şoňa izolasiýada bolan döwlet häzir indi bugünkü günde ýene şo bir taraplygy öňe sürüp indi biz şu meseleni çözmäge kömek etjek diýär. O nähili bolýar? Bir taraplyk we iki ýüzlilik. Ondan soň onuň ýaly plahatçylygy isleýän bolsa Türkmenistanyň döwlet guruluşlary näme üçin İranyň elçisinde näme ýüzlenen o. Näme üçin olaryň daşary işler ministri gelýär. Öýde iş edilmeýär. Plahatçylyk. Sen ýüzlenmelisin. Sen näme talapkar bolýan bolsaň plahatçylyk çözelýär. Sen gitmelisin. Sen elçini çağırarsyň ýa-da nämedäki Eýranda Türkmenistanyň elçisini uradarsyň. Olaryň daşary işler ministri. Öýde bir iş edilýär. Edil ýakynda näme Israýlyň elçihanasy Aşgabatda açyldy. Şu ikisini çağırıp nämeler bolýany şolardan informasiýa almaly, dogrymy? Diplomatiýa diýilende şoňa almaly. Demek özü gelýän bolsa bir haýyş bilen, bir talap bilen gelendir. Şol talaplary näme üçin açyklarmak sen? Gystaga düşen bolmaly da. Özü gelýän. Bir ýurdun döwlet guruluşlarynyň iň ýokary nemeleriniň biri gelen ýalsa wezipeli adamlaryň biri gelip demek gystagly habar bar, atady gystagly neme bar. Bilmedim, talap barmy, haýyş barmy, ýüzlenme barmy? Dowamında da şuňaly bir zat paýlaşypdyrlar. Türkmenistanyň ýardym bermegi bilen 4000 golay adam watanyna dolanyp geldi. Dolanyp gelmek diýmek, yani Türkmenistanda durup ýazýan bolsaň, geldi diýmek Türkmenistana geldimi? Ýa. İzni okap görýärsiň. Türkmenistan insanperwer geçelgeleri arkaly, koridor arkaly, gumanitar koridor arkaly Eýrandan gelýän daşary ýurt raýatlarynyň täsirçiliksiz üstaşyr geçmegini üçin edýär. Ýakyn günlerde emele gelýän ýagdaý bilen baglykda şu güne çenli 52 sany döwlet öz raýatlarynyň watanyna dolanmagyna ýardym etmek haýyşy bilen Türkmenistana ýüz tutdy.
ähli haýyşnamalar, daşary ýurtlaryň Türkmenistandaky diplomatik wekilhanalary bilen hyzmatdaşlykda haýal etmän işlenelýär. Haýal etmän işleýän bolsaň Amerikanyň ilçihanasy 100den gowrak adamy geçir diýip haýyş edende, talap edende sen näme üçin onu nemetmedin, işlemedin? 2 sany Görmezden. döwlet sekretarlaryny jaňyna garaşdym. Haýal etmän işledi diýeniň şu 3 günde, 4 günde işleýäniň bolýarmy? Duran durmuş dezinformasiýa. Ýakyn günde orada emele gelen ýagdaý diýär. Ýakyn günde orada näme ýagdaý emele gelen? Halka näme şunu aýtmakda? Yo, uruş bolýan bolsa, uruş diýdi, dogrymy? Ya olmasa bir adamy goýmagy ýagdaý diýip goýsaň, bir kiçi bir zat däl. Döwlet adamlaryny öldürdiler o taýda. Bir giden ölüm itim bar. Ýagdaý diýmek bilen çäklenmek kimiň diline mahsus? Russiýanyň propaganda diline mahsus. O näme? Şolaryň töweşe näme diýär? Spesioperasiýa diýerler. Eger Ukraina basyp almana girýärler, ýöne uruş töweş diýen nokta spesioperasiýa. Çözesi gelýän bolsa, diplomatiýa ýollaryny gözleýän bolsa, nemäniň Israýlyň ilçihanasy täzelikde açyldy şo taýda. Çağırıp gürleşäýmeli ekene. Ýa. Ondan soň 23-ü dünýäli bir dezinformasiýa bilen jemlendi. Soň 24-üne geçýärler. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretary bilen telefon arkaly söhbetdeşligi. 24-nji iýunda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredowyň ABŞ-nyň döwlet sekretary Marco Rubio bilen telefon arkaly söhbetdeşligi geçirdi. Söhbetdeşligiň dowamında taraplar giň gerimli uğurlar boýunça pikir alışdylar. Hani näme barada görleşdiler? Giň gerimli uğurlar boýunça. Telefonda şu giň gerimli uğurlar görleşilýärmi diýhene? Bular yalan üstüne yalan şu dezinformasiýa berip telefonda haçan bir gystagly habar bolanda, gystagly bir çözülmeli mesele bolanda gönden näme kilometrlap ýol geçip wagt sarf edip görenlerden derrew telefon bilen habarlaşýarlar. Bolmasam şoň ýaly. Izinde de şoň ýaly bir zat çykarýarlar. Göwşäp bir zatlar çykarmalar. Indi bar çykaryp bilen zatlary diplomatlar özara gyzyklygyny bildirýän sebitleýin we halkara meseleleri ara alyp maslahatdaşdyrlar. Hususan da soňky wagtda ýakyn gündogар sebitinde emele gelen ýagdaýlara değişli meselelere deyip geçtiler. Hani öz watandaşlaryny goramak üçin jaň etdi, bizden hasap sorady, näme üçin geçirmänligimizden arada hasabat sorady diýip bilmän. Giň gerimli uğurlar boýunça pikir alışdylar diýip owadan dap goýan bolýarlar. Ene Washington'da ilçihanasynda ilçisinden sonra näme talap bilen ýüzlendirler, näme sebäpden geçiren ok. 100den gowrak Amerikan daşynda. Şo taýda näme jogap berilmeli. Aslında şol şu ýagda ýüze çykmaly däl. Sen başga ýurtlaryň adamyny geçiripdiň de näme üçin aly we Amerikanlary geçiren ok. Izinde näme etdi Amerikada? Ne, men sana şoň näme üçin diýini aýdaýyn. Söhbetleşiginiň başynda Türkmenistanyň we ABŞ-nyň geljekki mundan beýlekde hyzmatdaşlyk strategiýasy ara alınıp maslahatlaşdyryldy. Bu näme diýmek bolýar? Häzirki humanitar krizisi ulanyp Amerikan Birleşen Ştatlaryny Türkmenistany sary spisiga sokmagynyň üstüne basyş edýär. Hani sen bana şunu ýaly etdiň, men hem sana şunu ýaly etjek diýip bar oýnalýan oýun şondan ibaret.
Hani humanitar krizis bilen jaň edýärler. Ýöne sen hyzmatdaşlyk etmegiň strategiýasyny aralyp maslahatlaşdy diýen. Ýa. Bular gaty neme nähili diýen gaty çürük umur bata iş başarmaz nemelere meňzeşde bir wagtlar ýerdeler iş etmän ýatan nemeler bolarken de ýol kesip nemeler ýaralty emerak gorowty kerwen geçen olsa basyp alyp elde aklatlaryny garyn doýurtlaryny galtamallar bar. Edil şolaň kılığı da. Allah. Şikayet ettin olsa seni dünya nemetme kabul etme de. Indi bular Arkadan bıçak vurup verecek olsan bu ýagdaýyň bilen diýen dünya kabul etme de sen. Yok bular neme düşünýärler bular? Hani öz vatandaşlaryna edip bilen edýärler. Ýöne indi dünya karşıda, dünya döwletlerine karşıda şuňaly oyun oynasak bize hasaba alarlar. Yani bizi döwlet ýaly görerler diýip bir strategiýa öğretýän bolmalydy. Üçü ýürek beýinliler. Yo. Hani bu ýagdaýda bular dowam et. Bir krizis var ortada, doğru mu? Bir humanitar krizis var. Şunu her näçe sen bir taraf bolsaňam, bir taraf bolmasaňam, üçüncü döwletleriň raýatlaryny, vatandaşlaryny, raýat diýip okap meňem dilime ýapyşdy. Bagyşdan. Üçüncü döwletiň vatandaşlaryny sen o taýdy saklap bilen ýok sınırda. Hiç bir adamkärçilige sygan ýok bu zat. Bolýa sen neme bu taýda uruş bolýa, bu taýdan uruş bolýan döwletden boskun almar diýme hakyň var. Dogry hakyň var. Ýöne üçüncü döwletleriň vatandaşlaryny sen o taýda saklap bilme hakyň ýok. O saklamak bilen bir çek neme? Sen onu rычаг давления diýip ulanyp bilen ýok. Hani Amerika sana şeýle etdi, ýene senem şolaryň vatandaşlaryny onuň eden hareketlerine karşı ulanmaly diýilen zat hiç bir adamkärçilige sygan ýok. Bular insan hukuklaryny zol ýazýarlar, nämede çykyş edýärler insan hukuklarynda. Biz nämede Birleşmiş Millet Guramasynyň insan hukuklaryny dolu we dogry yerlikli ýerine ýetirýär. Yani eýem şu taýdan emes. Hakykatdan. Özüründe diýen dogry we lakestin. Öz ýurtdaşlaryny eden etke görürler. Oňa başga nemelere de ýurtdaşyndaky halklara da geçermi kadýady? Nemede? Beyin diýilen zat, diňe dopaminde işläp duran beyinler şeýle ýa-da. Owa, Merdan aga. Men sorajak zatlarym şu günlükçe şular üstüne goşup geljek bolsam. Ya yok, indi gallanam yurttaşlarymyza galdy da. Bu hakynda näme pikir edýärler? Ondan aşağıda ýazylyş ýerinde düşünceler ýazarlar. Sonlukla näme temany ýazylyş şeyler ýa-da el aldyk da. Näme diýersem bolar, bitirbersem bolar. Bolýa onda, Merdan aga gelen üçin sag bol. Senin çağıran için sağ ol. Tamam kalın. O değil.